fesat, camaany dargatyan zatlar, günah tabah iki form bolýar, iki nöw bolýar. Bir näçe günahlar bar. Hemme kişi bilýär şoň günahdygyny, şoň fesatdygyny, wagan jamaa bir gererdigini, adam öldürme, zina etme, araq içme, galtamançylyk etme, ogurlama bilen hemmemiz bilýär günahdygyny. Bular bir no, ikilenji forma musulman dogalla. Bir nowy günah bar, bir form fesatly we jamaanyň içinde özü ulukhan haram, ulukhan fesady günahdan, amma adamlar şoň günahlygyny bilmän şoňa mertekep bolýarlar. Müşahitde sokak mı diýendirler. Münafıklığın da etýän günahı fesady ikilenji formada. Özleri günaha mertekep bolýarlar, ulukhan günah, amma habarlary ýok. La yashkurun, agahisi ýok. Innema nahnu muslihun diýerlermiş, biz islah etýäs diýerlermiş. Ulukhan günaha mertekep bolýarlar. Bir musulman mujany öle wesip otýar. Ulukhan günah, amma özleri bilen okly sokak mı diýip otýarlar. Abdelki günaha hemmemiz bilip otýarys. Näme digini? Araq içme, zina etme, adam öldürme, ogurlama hemmemiz bilýäs. Amma musulman dogalla, ýaş dostlar, bir näçe günahlar bar ki mutaassifana şaýat öz aralarymyzda da bolup durandyr, amma biz bilmän şoňa mertekep bolup ýaz. Meselem, iki däne dost oglanma, her haýsy başga taýpadan gulagy dost oglanýana, hem karmyşlykla, hem dogramyşlykla gulasa dost bolup gatnaşyp ýarlar. Bazarda bir-birine sataşýar, biriniň de gaplarynda zenanysy bar. Inni musulman dogalla şolada öz aralaryna muhabbet diýip, öz aralaryna ulfat diýip, bir guruk hyýaly we fikirle bilen, ne jur'at bilen bir dost oglan öz dost oglany bilen salamlaşýar, elleşip de zenanysy bilen salamlaşmaly. Ulukhan fesat, ulukhan jamaany dargatýan zat tarafyň zenanysy sana namehrem, haram o bilen elleşip salamlaşma, elini uzatma. Gelip de elleşmeli näme dostumyň zenanysy. Bir günah da, amma günah diye yazık bolup edilýän işlerden. Habardar bolaylyň. Ya da meselen dostlar bir-birine gidişýärler, gatnaşy bar. Gowlar aýtlaryna, gurbanlyklaryna baryp dursaň, gelip dursaň, halyny sorasaň, haýr dua etseň. Amma mutaassifana bolýan zat, meselen hanawadaty bilen senkä geldi da, dogry bir otaqda bir saçagyň başynda zenan merdan üýüşip oturuşmaly, gülüşmeli, gürrüňleşmeli, ha-ha-hay we ha-hay etmeli. Bir namehrem zenany bilen oturuşyp gülüşme, kepleşme, bir ulukhan haram we fesat ki adam habarsyz, ay günah değildir, ay muhabbet ulfat ahirin, ay yürek kag ahirin dip bir bidire faatla bilen mertekep bolup görmeli. Musulman dogalla, imanyňyza döneyin, dini islamyňyza döneyin. Waqan dini de gaýym durýandyrsyňyz. Amma bir näçe habarsyz bolanýan işler, şolary da gaýym durýarly. Şunýalyk oturşyklar. Doasyň veranysy, doasyň veranysy, hem doran veranysy sen aýallygynyň däraky. Her nämesin namehrem şo sana gözlemek, o bilen gürrüňleşmek, o bilen elleşmek, gülüşmek mutlakan haram iş. Ya zenan dogalla, ay gellecele, ay bacıla, dogry şu adamyň doasymyşdyk. Bigat gatnaşypdyrlar, bigat oturuşypdyrlar. Amma her nämesin o sana namehrem. Dogurdan senin yüzüne wezäpde gürrüňleşip durmagyň. Amma mutaassifana bilinmäni däni mertekep bolunup ya. La tufsidu diýende, ay bu günahny etmeň. Bu forum fesady barmaň diýilende de ona näme diýerler? Ay ahonnada yürek pag ahirin. Kim teleki niyet bilen hop gürrüňleşýär ahirin, yürek pag ahirin diýerler. Innema nahnu muslihun, biz islahymyz bar ahirin, ulfat muhabbet töretýär ahirin diýerler. Ala innahum humul mufsidun walakin la yashurun. Allah dil jalal kelami. Agah bolunki şolar hud özleri mufsid we günahkar, amma bilen okly günahdygyny. Ulukhan günah. Yüregim pak diýeni näme sen? Hudaý Taala şu namehrem bilen gürrüňleşmeler diýipdir. Bir ýerde oturuşmalar diýipdir. Tamam boldy da yürekde hiçlat ýok diýeni näme? Hatta Safalar ýaryşany öden Nawdan suratynda getirýär. Geley mu'min eger tersende bolsaň, gözüňni saklagyl her kanda bolsaň, ey mu'min musulman, ay imanyňa döneyin. Eger iman islamyňda gaýym bolýan bolsaň,
gözünden habardar bolupdyr. Namahreme bakma. Her ýerde bolsaň, bazarda, öýüňde mehmanlyga barýan, mehman gelip öýüňe, namahrem däme bakma şoňa diýipdir. Eger imanynda çyndyrýan bolsaň, eger tersende kul bolýan bolsaň, hatardan yum gözüň oglany hyfa, nisikim yumdy gorkup bu hanifa, yüregim saf erer diýip urmagyllap, alarça bolmagy sen geltiren saf. Bilýäňizmi mezhep başymyz Hazreti İmam Ebu Hanife Nu'man ibn Sabit radıyallahu anh nağıt takva adammış, nağıt Huda ters adammış, näçaha gijelep yatfin tarati bilen etirni okuyanmış, yani yatsyla gijele yatmany ibadet bilen geçirýän adam, hatta şu günnä muannas diýip, şu günüň da bir muannasligi, ta'nisligi bar diýip hele diýip şoňa gözlemermişlik. Muň bir etýän işi günniz dersinde tedrisinde onun meşyany şagirt gelýär de otoguna şol oglanlaryň içinde birisi beter owadanmışdy. Beter ak ýüzli owadan oglanmışdy. Şu derse gelenlerinde hay jana gelen arkamda turuver diýermiş. Şagirt öwümde turmaly ahirem. Ýok, sen owadan gözüm saňa düşämesin, gelen arkamda turuver diýermişdi. Ya meselen bir sütunu awasa, sen sütun aňyrynda turuver jana diýermişdi. Hatardan yum gözüm oglany hyfa, نسكم يمد قارق أبو حنيفة أبو حنيفة إمام أعظم نغط تقوى آدم أيها ثاني ستسنون أرخصنا أطرور جاء أرخامي غسا ديارمش من ثاني قوذم دشمثن ديارمش öýüdi de bir oglan zinana diýelha. Hom ne jur'at bilen bizdiýet, ay ýürek sah wagym, ahum näde ýürekde teleki niýet ýok wagym. Ýa han Ebu Hanifaň ýüregi telekenmege. Ego ýüregi sapdanmege arka geçipdir. Nagat takwalygy we nagat imameti bar. Yüregim saf erer diýip urmagyllar, gürlä oturma, alarça bolmagy eden geltiren saf, insaf bilen wujdan bilen aýt. Ebu Hanife oglan zıgır uberosunda oturtmamışlyk awadanşy diýipdäni. Bir zinana bilen, odaki namahrem, dogry hem dosyň hem karyň hem kilasyň zinanasymyşdyk. Amma oturuşdan da gatnaşdan da otogyň başga, saçagyň başga, bir saçagyň başynda oturup görüşme, kepleşme dogry däldir. Şeriat-ı İslam'da haram işlem berdi. Havartırsa ýöne bir günah däýäljek bolup bolakon günahlar gadana oturmaýar musulman dogalla. Habardar bolayly. Onuň gunahyny özden dedi kim baksa namahrem ýüzege, goýarlar taňla gurşun gözege. Namahremiň ýüzüne bir gözlese, taňla kıyamet günde gözüniň çykarlyp alınıp da jaýyna gurşun goýuljak diýip Hudaý taýdan. Bitipdir şerada ol sahibi bezil, kişi kim kılsan namahrem bile hazil, anın her bir söýüge ey haratman, bolar dowzakda tam 1000 ýylgaça ben. Hudaý taýdan, nauzu billah. Bir mu'teber kitaplarda var şuurunla musulman toğalla, Şeriatul İslam, ol sahibi bezil, näme diýipdir? Kişi kim kılsan namahrem bile hazil, şokylaşda, hedilleşde, gülüşde, kepleşilse, cezasy näme? Anyň her bir söýüge ey haratman, bolar dowzakda tam 1000 ýylgaça ben. Cehennemin içinde birçe söýleşende 1000 ýyllap dowzakyň içinde zindanly bolmalydyr. Onda ýöne o adam içindemi? Kıyamet günke dado gir ederler, ani şeytan bilen zincir ederler. La in şeytan ke bolgoy düşman eşşah, anyň birle bolar medhul dowzak. Namahrem bilen oturuşdy, gürrüňleşdi, bir haram zat, bir fesat jamaany dargatýan. Dogry sen dosyň zenanasy, onda da sana namahrem şo oturuşmaň dogurda, günüşmaň dogurda, onda da şony günah däýäljek bolup etdiňmi? Kıyamatda şeytan bilen bile bir zincirde daňylmalydyr. Yani şeytana verilecek adam sana verilecek ha Hudaý taýdan. Bir habardar bolaylyň. Munafyklaryň etýän işi bir olakan günahlara murtakip bolup da öz ýarlaryna aýby günah da kim diýip däni? İnnemâ nahnu muslihun biz islah etýär ahirin diýip. Ýok. Ala innahum humul mufsidun walakin la yashkurun. Mufsid jaman dargatýan fesat günaha murtakip bolan şola diýipdir Hudaý taala. Amma agahyları ýok, bilimi ýok. Hulasa Şeriat-ı İslam'da qaýym dost, namaz okuyýas, elhamdülillah haram zatlara baramyza, gaty habardar bolaylyň bir moga halal mukadip edilýän işlerde haram bolamyzyn. Oya zinan dogallan
sahabe-i buzurgvarlardan derse ibret almalı görünüňi. Ummahatul mu'minin bolan enemiz Hazreti Aişe radıyallahu anh, Hazreti Ebu Bekir Siddiq'ın da qiydi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de zinanati Hazreti Aişe. Hemen tanıyanız. Peygamberimiz dünyadan gidenden sonra zinanalarının, Peygamberimizin zinanalarının her ayının bir otağı varmıştıkta. Peygamberimizi Hazreti Aişe'nin otağında defnediptirler mübarek cesetlerini, mübarek kavralarını. Hazreti Aişe, Peygamberimiz yatan vakti rahat girip çıkıyormuş öz otağında, oturuyormuş, yatıyormuş. Hazreti Ebu Bekir Siddiq dünyadan geçenden sonra da onda mübarek kavralarını gelip Peygamberimizin bir kaplarına koyuluyor. Hazreti Aişe'nin otağında. Hazreti Aişe şu mağada rahat girip çıkıyormuş. Ne diyadesi? Ama ikinci halife Hazreti Umar radıyallahu anh dünyadan geçenden sonra da onu da getirip Peygamberimizin bir kaplarına defnediyorlar. Hazreti Aişe'nin otağında. İnni vezden ol Peygamberimizin zinanati ki hemmemizin me'yar-ı meqyasımız zinanalan yani imanına men gıcık basa şu zinanalara men demeli adam Hazreti Aişe radıyallahu anh şu otağa girecek bolsa öňçek rahat girip çıkarmış, yatarmış, qyşararmış bir Resulullah bir diýadysy. Amma Hazreti Umar şoň mübarek cesetleri gowralar defin bolandan sonra tamamy hijab bilen, yaşmak bilen özüni ýygnap hijab bilen edip bilen şu otağa girip täni ziyaretini edip çıkarmışdyk. Oturmarmışdyk ýerlerine. Şagirdler aýdypdyrlar, ay Nenecan, ay Aişe, bu nezir oğullu seni öňçek, Peygamber yatınmağa, Hazreti Ebu Bekir Siddiq yatınmağa rahat girip çıkıyordun. Indi Hazreti Ömer yerinden sonra nağıt edip ettin, nağıt hicab ettin, nağıt raayet ettin hicabını. O buzurgvar näme deyipdir? Peygamber dünyadan geçenden sonra o men adamim nikahımdaki kırılmaya, nikahım o bilen açılışılmaya, öz adamim rahat girip çıktım deyipdir. Hazreti Ebu Bekir Siddiq da öz diyadimdi, o bilen rahattım deyipdir. Amma Umar radıyallahu ta'ala an gelenden sonra o bana hiç bir xişat haber der. Indi men bayat hesabım örtüklü bolup barmaly bolarym deyipdir. Özüm ýygnap edip bilen bir namerhamet edipdir otağımda. Agan der saraylı musulman da valla aminu kema amanan nas. O sahabe buzurgwary welden Hazreti Aişe bir Hazreti Umar on namehremi bolup duran adamın cesedi gowrusy yatan ýerde hesabyny raýat edip barýarmyş. Diýmepdir ki baba Hazreti Umar diýadymyň ýoldaşy, dostu diýip, öz adamymyň halifasi, Peýgamberiň sahabasy şagirdi we naqat bilegizdiler. Ay öz dost adamym dostu diýip täne rahat bolmapdyr. Hatda öz ölüsünden de utanyp hijab bilen edip bilen bark gaýtýarmyş. Biz ayalla walla bazılar geleceler me'yar meqyasymyz şu bolsun hijab raýat edip raýat etmede. Ay adamym dostu ay diýadymyň gatnaşýany ýok. Namehrem bolandan sonra kepleşmek de dogry däl, gürrüňleşmek de dogry däl, o elleşip salamlaşmak we gülüşmek hiç saýty dogry däl. Gaýym bilelim.